Epen aga! Epen aga! How! Öýdemiň how? Hawa! Han bir daş çyk Epen aga. Aý näme how ýöne daş çyk giräý özüň öýe giräý. Men men it almaz Epen aga men men. Aý it almaz senem ýadatýaň-aý meni. Aý it almaz sen bara how. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Saglyk gurgunlyk. Epen aga. Ýa. Öýe giräý. Ýok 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 sag bol Epen aga. Ýene gülmäge geldiňmi? Ýok Epen aga. Hä. Bu sapar haýyşlyk bilen geldim. Şeýlemi? Aý, şu gülmäge diýmeseň bolýa how. Aý güleris arkaýyn. Ha güleris. Epen aga diýýän. Hä. Bu mellek ýerimde men bar-a, bir erik, alma, şetdaly ekjek bolýan. Tüweleme. Şo nahal oturtjak bolýan men. Tüweleme müňlesin. Hawa, sag bol, taňryýalkasyn. Olam bir çepbe bar-a, nahal satýan eken. Naharmy? Nahar däl. Hä. Nahal. Hä, nahal, nahal. Nahal satýan Hawa. eken. Hä. Olam ýa bardym alaýyn diýip. Hawa. Aý bardym welin gaty gymmat diýýär aýol. Beh. Gaty gymmat diýýär. Beh. Aý şony şoňa ber diýsem ýok diýip durdy ara. Aý şu üç almaňy aljak, şo bahadan ber diýseň ýok diýýär. Beh. Epen aga bir haýyş bar size. Hawa. Bir obaň bir sylanýan ýaşulusy bolup baryp bir haýyş edip bir bahalar bir aşagrak düşürip bilmermikä? Nagt aljak, nagt aljak. Şeýlemi? Hawa. Boldy häzir men ýanyna baraýaryn. Ony bir gaýrat edeweri Epen aga. Bolýa. Bir gözüne görünmäýin çepbäň. Ýok görünme özüm bararyn. A Italmaz geldi, haýyş etdi, aýtma gurun. Ýok arkaýyn bol Italmaz sen. Bolýa, bolýa. Arkaýyn bol. Men gä gidişim bile gelişim deň bor. Bolýa, indi garaşaýjy Sen onda. garaş häzir gürleşip gaýdaryn. Bolýa. Onsoň sen gitde alaý. Bolýa dämi? Bolýa, bolýa, Men bolýa. barar Italmaz geler diýerin. Hawa. Şoňa o nahallaňdan ber diýerin. Arzanrak. Ha arzanrak. Gymmat diýýär o. Boldy arzan. Boldumy? Arzan. Men gitdim onda. Hawa, bolýar. Sen şu taýda garaş. Gaýrat et. Gitme hiç ýere. Ýok, ýok, men şu taýda. Şu taýda bol. Gidäýme. Kim gelse men Ependi aga häzir gelýär, derrew gelýär diýýär. Boldy. Bolýar, bolýar. Gelýär diýäý. Hä, Gaýrat et geldi. Ependi aga. Bolýar. Arzanrak. Boldy, boldy. arzan. Nahaldyr, nahal. Boldy. Ýetişipdir nesip bolsa bu ýyl. Çepbe. Ah, Ependi aga. Haý. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowumy Çepbe? Gowy, gowy. Tüweleme, tüweleme. Elmydama bagyň içinde how. Hawa, hawa bilýän. Aý, tüweleme bu nahallaňam bir ýetişipdir. Erikmi, almamy, alçamy, injirmi, üljemi. Aý, sen Näme diýseň bardyr. Tüweleme bagban Çepbe. Bilýän. Aý, bagban sen, hakyky bagban. Bäý, bunyň almurtmy? Aýwa. He, aýwa. Aýwa diýýäs biz şuňa. Tüweleme, tüweleme. Bolýa, bolýa. Aý, bizem bara, ýaňy bir maslahat etdik öýde go gelnejeň bilen. Aha. Onuň bara şu nahal alaly diýdik. Aha. Oň çepbede bar diýdiler, ol aý, baryp göräýeli diýdik. Oňarypsyň-da Ependi aga. Öňräk gelmeli-dä. Aý, öňräk-dä şu, men öňräk geldim. Indi soň geljekler ýene bar. Barmy? Hawa, men indi şu öňräk gelip durşum. Hä, oňarýaň. Indi soň, soň gelerler galany. Hä, galany soň gelýär. Hawa, galany soň geler. Indi men Bolýar. şu öňürti gelşim. Bolýar, bolýar. E, menem şu nahal bar, onsoň bular alaýaýyn diýdim men, he. Senden bir nähili erik, alça, ülje, injir, alma. Näme diýseň bar, näme diýseň bar. Boldy, boldy. Gerek Onsoň, bolsa al. onsoň, ana hol kiçiräk nahallaň bar-a. Hawa, hawa, hawa. Ana alma, injir, ülje, şolar näden? Bäş teňňe aga. Bäş teňňe? Hawa. Bäh. Bäş teňňe, bäş teňňe. Aý, çepbe bäş teňňe azajyk aşak düşüp bolmazmy ondan, how? Uzakly günüm bagyň içinde geçýär, how agam. Hawa. Görýäň-ä zähmet çekip ýörün-ä. Hawa. Ondan aşak näme, nädeýin, näme Ýok, diýeýin? arzanrak diýende bäş teňňe diýip durmarsyň-laý. Aý, beýtmesene-how, Ependi aga. Aý, dört teňňe nähili bor? Aý, bor-la Ependi aga, sen bolansoň bolýar. Dört teňňe-de. Bolýar, dört teňňe. Aý, indi seret, olar bu ýyl-ä getirmeýär, täze ýyl getirmeli-dä. Soňky ýyl getirer. Soňky ýyl getiräýmese, o aňyrkylar. Kiçiräk-dä, ol üç teňňeden näder? Aý-ho, men-ä uzakly gün şuň içinde. Ýo, menem şeý diýýän. Ýaşaýan-ow, Ependi aga, üç teňňe ýaman. Az näme? Ýo indi bara men şony şu ýyl eksem. Aha. Onuň täze ýyl soňky ýyl lüwýä-dä ol. Hawa. Soňky ýyl. Onuň şo üç teňňe diýip durasyň ýok lan onuň kiçiräk nahallara ol. Bolýa, Iki, ha, iki bolýa. teňňä nätýä? Hä? Iki, iki teňňe. Zähmeti bir sylasana how Ependi aga. Sylaýan, sylaýan. Meni sylamasaňam syla şony. Ýok, şo sen sylamsoň şeý diýýän ýaňy. Iki teňňede bir zat bolma-ow. Nämäň iki teňňesi-ow agam. Halaw hany bir teňňeden alaý bar al bir teňňeden. Aý boldy boldy çepbem. Beýtme how öýkeleme how. Men saňa bar-ow düwüp duran bagyňy aljak diýemok-a how. Onda gürrüň ýok how. Uly bagyň bar ana alma durşuna. Hawa. A şonyňy men sat diýemok-a saňa nahal sat diýýän-ä. Düwüp durany saňa nädip bereýin-ow men ony. Şony diýýän-de nahal sorap durun-a ne bir teňňeden. Bolýa-how, bolýa, bolýa, Ependi aga. Bol. Aý, özüň diýensiň, men ikiden zorandyr. Ependi aga, sen bolaňsoň şony bir teňňeden berýän. Al agam. Ýo, özüň diýdiň, men iki Bolýa, teňňeden bolýa. aljakdym. Bolýa, al. Ýo, men ikiden aljakdym, ýaňy ikiden diýdim dämi? Bolýa, al Ýöne diýýän. özüň sebäp bolduň-da, bir teňňe diýdiň-ä özüň. Bolýa Ýo, diýýän. sen sebäp özüňsiň. Bolýa, how, janlagan, bolýa. Bolýa, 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 bol. Gaharlanma. Beýtmesene Ýo, gaharlanyp, bu gaharlanyp satmasana. Bu mylaýymrak. Bolýa diýdim-ä bir gezek. Bolýa diýeňsoň bolýa. Ýok, ýok, goý, aý çepbe beý. Bir şadyýanrak aýt, aý gülüp aýt. E gaharym getirme, Ýok. ýatyk galaryn men. Ýok, ýatyk galma, gülüp aýtsana. Bolýa, Ependi, alaý seňki şol. Ýok, bir begenip çynyň bilen aýdaý. Seňki agam hemmesini alyp git bar. Ýok, gülüp, gülüp aýdaý. Hemmesini alyp git, al, al, al hemmesini. Gülüp aýtýaň dämi? Gülüp aýdyp otyryn, al hemmesini. Aý bolýa. Aý giň oglan-aý, aý tüweleme. Çepbe bor onda men alşdyryp ýöräbereýinmi? Allahu Aý şu çepbe gowy oglan-aý. Oý, italmaz. Oh. Ay. Ay garaşyp durmaý. Efen aga garaşyp durandyr. Ay, dur. Ne etdiň? Gürleşdim. Gurt mu tilki? Ay gurt. Ay sag ol Efen aga sag ol. Ay bola bilýä tamam şeýledir Efen aga. Işiň gül ýaly. Şeýlemi? Bardym ýanyna. Hawa. Bardym. Gürleşdim. Hawa. Ay arzan gürleşdim. Ha? Ýöne bir özüme bir bähbitli tarapam etdim de ho. Özüňemi? Hawa. Ay nesip etsin, nesip Hawa. etsin özüňe. Ýöne gaty arzan. Arzanmy? Hawa, hawa. Ay bolaýypdyr Taňry ýalkasyn Ependi aga. Gaty arzan. Gaty arzan, he? Hawa. Ay bolly. Öz bähbidim, bähbidim diýen, öz bähbidiň nähili bolýar abi arada? Öz bähbidim bar aýtalmak. Ha? Arzanlatdym men ony. Hawa. Onuň şondan bara nahallary arzan satyn alyp gaýtdym. Hemmesini özüme satyn alaýdym da ho arzan bolansoň. Men näme? O senem indi täze ýyl alarsyň da ho. Bu ýyl näme? Bu ýylyny men aldym hemmesini. A men näme? Indi sen täze ýyl alarsyň. Bu ýyl näme? Indi bu ýyl men aldym. A men näme? Sen täze ýyl alarsyň. A indiki şu ýyl näme onda men näme etmeli? Indi şu ýyl meňkini ekeris häzir nahallamyzy. Hawa. Onsoň täze ýyl hem alarys-da saňa ekeris. Nähili Ana bolar? arzan aldygymyz şoň üçin-de arzan satyn aldym. Arzan aldyk dämi? Ar, esasy arzan aldyk. Esasy arzan. Hawa. Arzan aldyk, şoňa begene, how. Esasy. Men näme? Sen täze ýyl diýip durna, waý. Täze ýyl saňa ýene arzan alýas. Hawa. Gymmat almadyk diýende. Arzanmy? Hawa, arzan. Ay sag bol Ependi aga. Esasy, esasy arzan aldym. Arzan, arzan. Hemmesini satyn alyp gaýtdym arzan. Boldy dämi? Sen aldyňmy? Hawa. Men näme? Yo, sen täze ýyl ekersiň diýýän. Hawa. Ine bu ýyl men arzan aldym hemmesini häzir men ekerin. Düşdüňmi? Bu ýyl men näme onda? Ýör hä men saňa aýdaýyn ýolda düşündireýin. Sen bu ýyl bara, häzir nahallary getirdim maňa ekiş. Täze ýylam menem saňa ekişerin. Bolýa dämi? A men näme? Sen ekişersiň häzir.